Sayet Hemra destanından bir parça. Hemra Sayetxan öz yurdunun gözelliklerini tarif edenden soň Sayetxan Hemra bilen Hemra janyň ýurduna gitmekçi bolup, atasy Mähmetxan paçanyň huzuruna Banu Kenizni uratdy. Banu Keniz bir näçe mendillik ýoly ýüräp geçip Mähmetxan paçanyň huzuruna bardy. O gyý Sayetxanyň urudandygyny awaşkara etjekdigini, şonuň üçin iki sany at sorandygyny aýtdy. Sayetxan Mähmetxan paçanyň ýekatak perdendidir. Şonuň üçin Sayetxanyň her bir aýdanyň onuň üçin kanun hukmdy. Mähmetxan paça Banu Keniz'e iki tane at verip uğratdy. Banu Keniz'e bir näçe mendillik ýoly ýüräp geçip Sayetxanyň çarwagyna gelip ýetdi. Sayetxan aýtdy Kenizlerine, ey Kenizler, siz maňa näçe ýyllardyr hyzmat edersiz, men size bir mejlis gurajakdyk, bir mejlis gurady. Ýanky Kenizler ýatyk galandan soň nirde sen Hemra janyň ýurdu diýip Hemra bilen ýoly rowana boldy. Emma bu wakany Kenizleriň biri aňlap, bu wakany baryp Mähmetxan paçaýa aýtdy. Mähmetxan paçanyň Mähmetçiň Serdar diýen bir serdary bardy. Muny 40 tany nökeri bilen Sayetxanyň ýynyň gowwedy uğratdy. Ýa-ki Mähmetçiň Serdar bir näçe mendillik ýoly geçip Sayetxanyň ýynyň gowup ýetdi. Nökerlerine aýtdy, her näme bolsa da şagydydyr, şahzadadyr. İlk baryp men özüm ötümün diläýin, eger şonda da gaýtmasa, biz onu güýç bilen alyp gaýdarys diýdi. Şeýdip Mähmetçiň Serdar Sayetxanyň ýanyna baryp atasy Mähmetxan paçanyň uğradandygyny, ýygyna gaýtjakdygyny töwerlä edip aýtdy. Ötümüň özüm alır men ataňdan diýdi. Emma şol ýerde Sayetxan Mähmetçiň Serdara ýalwaryp, "Gel şuňa ýalwarsam raýyndan gaýtmazmy?" diýip Mähmetçiň Serdara ardım sözläýin, "Eltme meni han dädemiň ýanyna. Dädem galar aşyklaryň ganyna, eltmäň meni han kakamyň ýanyna" diýip 5 kelime söz diýer boldy. Gör bak näme diýerkä.
Tutulsun adı hey geladım dünyada yamallık vermesin Sen benim hatam var vay ben senin değilim Peyirme seni kan kalkamayın yardım ay ya Kısmetim şeyleyim İlkmen beni kandedimin yanım Ah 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 yanım Ay